Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Şunki temamynyň ady Serdaryň tilki sapalagy. Ya da kim onuň arkasynda durýar? Gelin şunu iki soruga serediliň. Birinci soru Türkmenistan, Hazar, Azerbaycan, Türkiye, Ýewropa gaz geçirici proýekt barada. Ýa-ni ýakynda Türkiýanyň prezidenti, Azerbayjanyň prezidenti şu mesele goýdular we duşdular şu arada. İkinci Serdar Türkmenistan'daki korrupsiya karşı söwüşe başladı diýip ben okudum bir video ötdüler. Haýsy sebäpden şu meseleniň ikisi de biregi bilen gawatkerli bolýar. Men şular barada size öz başda pikirimi aýtmakçy. Aýdaly näme üçin olaryň ikisi de bir wagtda aglarlar we diktatorlyk habar guruluklary buna has ünsüp çekýärler. Jogabyny soňlanlaşdyryň. Şu wagta çenli Türkmen diktaturasynyň Antalyan gaz geçirici tapi we Transkaspiyski proýektleriniň ikisine de sponsorluk etjek halkara banky tapylmady. Onun sebebi Türkmenistan'a yaramal ýagdaýda ekonomika ösüşi aşağı kaçan korrupsiya, Türkmenistanyň diktator häkimetligi nämäni owurlaýarlar, puly Türkmenistanyň kaznasyndan. Bu owurlanýan pullaryň hasaby международный banklarda gizlin hasapda dur. Olar onu bilýär, şo pullaryň owurlanýanyny. Ve Türkmenistan'da konvertasiya yok. Eger sen o ýere 1 sent ýatyraňda konvertasiyada bolmadyk ýagdaýynda sen näde puly ýygyň aljak bäri? Has yaramaly, has beteri Türkmenistan'da adam hukuklary basylanyar. Türkmenistan'da ören ýokary derejede işsizlik bar. Şu sebäplen hemmesi şu wagtda şenli şu Türkmenistanyň tapi bu Afganistan, Pakistan, India Transkaspiyski gazoprovod diýär. Şolary sponsorluk etjek banklar tapylmady we şoňa pul goýjak beýleki kompaniýada tapylmady da. Sebebi oýun pulunu alyp bilmejäni her kim gödýär. Ýewropada gaz problemi bolandan bular na Türkmenistanyň prezidentini reklam edeli, şuny isleýär, şuňa iş etjek we beýleki tarapdan indi o soraga gelelim. Näme üçin? Ona ol başlady, korrupsiya garşy görüş başlady diýip görkezek bolýarlar da. Indi şo häki näme ilk pereçinde näme üçin näme tapylmady diýdi sponsor. Şo taýda şoň içinde korrupsiya bardy da. Bulan görýäňizmi bulan tilki sapalagyny? Bular bunu bu nämenem oňoranok tilki sapalaga oňoranok bular. Sen şonu tilki sapalak etjekmi? Sen onu başla, bankdan başla, konvertasiyadan başla, ekonomikadan başla. Ol aeroporda yerleştiren adamlaryň, demir ýol wagtlaryna yerleştiren adamlaryň, ol nämeden pul alýan bannisalardan ya operasyonly bannisalardan adamlardan para alýan adamlaryň işgärligiň ol siziň hususy gösüni garnaşlaryňyz ya gelnejeňiz ya ýarlawaňyz ya şoňa meňler. Ya innisi olaryň pul alýan şol işdoşuny yapmak isleýäňiz. Siz onu yapmasaňyz, siz ol adamlary aýyrdyp pişedip getirjek adamlaryňdan para alyp indi o gelen adamlar olardan beter iş näme para aljak da. Ya ýöne siz bunu şo näme görkezek bolýanlar, arlajak bolýanlar bütün dünýäni Serdar korrupsiya garşy görüşdi diýjek bolýanlar. Indi şo näme şol ýa-ni listdäki bir minuty aýraş diýenler. Adam hukuklaryny näde baýarjak? Näçe adam türmede ýatýar? O näde baýarjak? Näçe adamlaryň öýü ýükürli? O näde baýarjak? Serdar.
O ne edip ayıracak? Şunun hemmesi adam hukuklarının bozuluşuna giriyor. Sen düşünýän şu edýän işine ya yok mu? O sölp edip ol ikisanyň nemen ýygyny düşen olup sen otaýdan gar getirecek bolýar. Sana bir kötügün berilen okterler. Ana şu wagtda men edip oturan dakladym. Şu Türkmen hereketinin ýyllyk dakladynyň bir bölegi, şonu bilip goýýarlar. Men şu her ýylla edýän dakladymy degişli ýerlerine ertgendim. Ya, şu degişli ýerlerden teň şu meseleňi çözüp gelýänler, ýa-ni aljak puluňy. Pul almarsyň. Şu ýagdaý asly Niýanow döwründen gelýänler. Sizin o Niýanow kakaň etdilermi? Awa. Sizin baryňyz bir höppe, ýatan ýerýat boldun. Baryň bir höppe. İşimen oňraňlyk. Türkmeniň aladasyna medenlik. Şoň üçin ne Türkmenistanly halk normaly ýaşap bilýär, ne Türkiýede Türkmen ýaşap bilýär. O da o ýerden o bezwizami rejimi kestirip Türkiýe prawitelstwosyna. Ne Owganistanda ýaşap bilýär, ne Eýranda ýaşap bilýär, ne beýleki döwletlerde. Hiç ýerde Türkmeniň agry ýok. Sebäbi Türkmeniň oturan prawitelstwosyndaky adam biýagry Türkmen näle asly. Serdar, sen şu zatlary fikir edip gör. Men sana etjek teklifim Serdar. Men kan gürläp oturjak dämen, o press slurban ýaly ýa-da o seň opozisiýaň bar, o gürleşip olary ulanýaňyz. Olaryň hondan näse opozisiýa kişi hondan näse olary ondan kabul edýän adam hukuklaryny gorýan bolan bolýarlar. Gadeden ol falkarlaýaňyz. Çünkü hakikat Türkmenistan'a gelmesin diýäňiz. Ýöne men sana aýtjak Serdar. O da näme? Prezidentlik kürsüni Türkmen hereketiniň agdalaryna taşdyr. Şunu nähili edip korrupsiýa bilen görüşmeli. Nähili edip Türkmenistan'daki proyektleri amal aşyrmaly. Biz sana görkezler Serdar. Sen beýdip öýüňe bir közenýän, sölp edip iş başaran okdy. Halkın bir kötüyen Serdar. Bütün Türkmen kötü otursun. Kakaňam kötedi, öýüňem kötüyen, niýada kakaňam kötedi. Hemmeňiz Türkmeniň düşmanysy. Hawa. Inniki wala edip oturanlaram şol etjek işler şu Türkmenistana bar, şolaňam. Şonun başga hiç iş olmaýar. Olaram siziň opozisiýaňyz. Dolonor zaman. Şagallar şavurly, mejepler sergedlanma. Tilkiler ketkuda, eşekler gıygırıyar adam. Gelmişekler tağladı vatanı güne daman. Hasan Türkmenine dolunup gelir mi zaman? İnni ağırlık bolmasa yurdumuz tozor. Gelecek piyali yaman toporlar hasbeter bolor. Türkmenin turunu sizi ağırlayar kezzaplar. Barimiz bir olaysa bize dolanır zaman. Türkmen hareketi işe başlanma. Odan dekeden ses yayradı bütün aleme. Yitenler canlarını ilkinci romanında Ahmet birleşin halk dolanır zaman. Hemmeňe köp can taglany gelecekde avadan durmuş arda ödýän. Öňüň awat çağajyklanyň jan taw bolsun. Men pikir edýän siz men aýdýanlarymy düşünýärsiňiz. Inni ýene bir mesele, inniki gelecekde onu degip geçer. Şu korrupsiýa bilen kim gönmel iş alyp barýar, şu nime klanyň içinden. Şolong atlary, şolong ýazyp beren dilhatlary, şu men $25,000 ýyla gaýdyp berjek, $5,000 ýyla gaýdyp berjek, $10,000 ýyla gaýdyp berjek, men şu işi edip bilmedim. Bilenmok diýip. Kopya pasportlaryna sen menne bar. Şu adamlar şunu dinleýän bolsa, şu $25,000 bilen $30,000 şu ýerde dikerdiň Ýewropa. Men sizi maskara etmek istemok. Siz bilen çörek ýydyk bir wagt, kägerleriniz bilen. Aşawatda oturup, öýme gelýärdiňiz. Ol men tanışlamdan pul alyp olary horladyňyz. Men olara öz beýleki tanışlamdan
pula berip kayttım. Bermediňiz pullaryny, tämen öýümmi kılýança. Garaşdyňyz men ýurtdan gideýin, ýygyman, hiç şaşan dolanman, o pulum sizde galar diýdiňiz. Siziň eliňizde pul barmaz, men sizden onu 10 etse dolarym. Ýaşuwaşyn dikelderdiňiz şöýrik Germaniýa, Berline şo pullary. Ýogsa da men innik sapar şo nemeden hemmesini ıglan eder şu nemeň kameranın önünde. Kimliğini de maýdar, näder adyny da maýdýanlar. Ýöne aýdar. Hawa. Köp sag bolan adamlar. Dinläniň üçin men şunu hemmesini halk üçin türkmeniň ýagty gerje üçin aýdýan adamlar. Korrupsiýadan bizar bolduk. Bu wöletlerlerden, yalançylardan bizar bolduk. Bu öýlerini honunary politik etjek bolýanlardan bizar bolduk birini. Hiçsinden derek ýok barym boş adamlar. Yani adamlar birleşin. Türkmen hereket agdalygy garaşýasy köp sag bolun.